وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Tahqiq ehli kitaplardan bir firqi bardır ki Tevrat'ını okanlarına dillerini öwürüp bir ajib ses bilen okuyarlar. Eştenler şonu kitaptandır deyip hesap etsinler deyip. Olaryň okuyan zatlary kitaptan däldir. Bu özleri de aýdarlar, şu Hudaňyň tarapyndandyr deyip. Emma ol Huda tarapyndan däldir. Olar bilip durup Hudaýa ýalany nisbet berýärler. مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ كُونُوا عِبَادًا لِّي مِن دُونِ اللَّهِ وَلَكِن كُونُوا رَبَّانِيِّينَ بِمَا كُنتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَبِمَا كُنتُمْ تَدْرُسُونَ. Bir insan üçün doğru däldir Allah tebarek ve taala şoňa kitap bersin we ilm we hikmet bersin we peýgamberlik bersin. Ondan soň şu adamlara diýsin, siz Hudaňy goýup maňa bende boluň diýip. Lakin aýdar, sizler Hudaýy adamlar boluň diýip. Siz kitapny tälim bermeňiz sebepli we kitapny okuýmaňyz sebepli. وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُم بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. O ýene dogry däldir. Size emretmegi siz fereştelerini we enbiyalaryny özüňize perwerdigar tutuluň diýip. Aya size emredermi musulman bolaňyzdan soň kafir boluň diýip. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي ۖ قَالُوا أَقْرَرْنَا ۖ قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Wagty ki Allah tebarek we taala peýgamberlerden we şolaryň ummetlerinden ähd we misaq alanda aýtdy. Näme zat men size bersem, kitapdan we hikmetden, ondan soň bir peýgamber size gelse, sizdäki bar kitapny tasdiq etýän bolup, şu suratda şoňa iman getirersiňiz we ýarylyk berersiňiz diýip. Allah tebarek we taala aýtdy: "Aya şoňa iqrar etdiňizmi? We şu hakda men ähdimi kabul kıldyňyzmy?" Olar aýtdylar: "Biz iqrar kıldyk we ähdini kabul etdik" diýip. Allah tebarek ve taala şolara aýtdy: "Pes şahit boluň we men de siz bilen bile şahit bolýandyr" diýip. فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Pes her kim
şo beren ähdlerinde durmany ýüze urup eraz etseler, pes şolar Hudaňyň itaatyndan çykan fasyklardyr. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Aya olar Allah tebarek we taalaň dininden başga bir dinni gözleýärlemi? We halaniki tamam asmandakiler we ýerdäkiler hoşluk bilen ýanaçarlykdan şoňa taby bolarlar we hemmesini şondan ýaňa ruju etdirler.